وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. وتحقيق İsa aleyhisselam kıyamet için bir ulu nişane ve alamettir. Pes kıyametin geleceğini şek etmeyin. Mana ve men getiren şeriatıma tabi olun. Şudur doğru yol. وَلَا يَصُدَّنَّكُمُ الشَّيْطَانُ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ. O şeytan sizi bana tabi olmaktan kaytarmasın. Şeytan sizin için aşikar düşmandır. وَلَمَّا جَاءَ عِيسَى بِالْبَيِّنَاتِ قَالَ قَدْ جِئْتُكُم بِالْحِكْمَةِ وَلِأُبَيِّنَ لَكُم بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. O vakti ki Hazreti İsa aleyhisselam şolarga mucizeler bilen gelenini aytdı. Tahqiq men size hikmet getirdim ve beyan etme üçün sizlere bazı zatlarını kesidi şonda muhtelif bolýadymyz. Pes Hudaýdan gorkun we maňa muti bolun. İnnallaha huve rabbi ve rabbukum fa'buduh. Hâzâ sıratun mustaqim. Tahqiq Hudaýdyr meňde we siziň de perwerdigaryňyz. Pes şoňa ibadet edin. Şudur dogry we hak ýol. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. Pes muhtelif bolup joda boldular cemaatlar öz arasında. Pes helaket bolsun zalimlara güýçli azap gününde. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. Olar hiç saatga muntazir däldirler, meger kıyamatın gelmegine muntazirdirler. Ki kıyamat birden geler, şolar gafil bolup bilmeýän hallarynda. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Kıyamet gününde tamamı dostlar bir-birlerine düşman bolurlar. Meger muttaqiler düşman bolmazlar. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Kıyamet gününde muttaqi bolan müminlere aýdylar: Ey bendelerim, şuun kun size gorku we gaýgy we gam ýokdur. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. Oltor bendelere aýdylar ki iman getiripdiler biziň ayetlerimize we musulman bolupdylar. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. Şolarga aýdylar cennetge daxil bolun. Siz we siziň hatynlaryňyz hurmatlanyp wasylanyp. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. Şol mümin we muttaqi bolan bendelere Qılıldan bolan oqaralar bilen we kuzeler bilen golamlar hytmat üçin ýanlarynda aýlanarlar. We şol jennetde nefsiň isteýän zatlary we gözleriň lezzetlenýän zatlary bardyr. We siz de şol jennetde hemişelik bolan halyňyzda. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. We şu beýan edilen cennet oltor cennetdir. Kesiziň eden salih amelleriňiziň mukabylynda size teýýar edilip goýuldy we size miras edilip ata edildi. لَكُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ كَثِيرَةٌ مِنْهَا تَأْكُلُونَ. Siziň üçin cennetde köplerçe